Nesip burada toyum yetip gelýär. Owa. Toydan soň näme dersin? İyilemesi bilem şo ne der? Näme dersin? İyiliň edýän edersen näme bilem okma. Koşan bilmänsen senden soraýan. Bilsem soramarna. Sağdan baryp çepden düşüp gaýdy bererse. Yok, o samsyk men onu soram o. Toydan soň seret, sizde ýaşarsmy ýa bizde ýaşar? Men şonu soraýan. Daha kimlerde ýaşarlar? Hawa sizde ýaşarsy. Elitkadan nesip bolsa. Sizin oýuňyz näme? Owa mı? Hawa. O da ýaşajak. Orda owan gyýdy ýokdur ha. Kuat, seret ýöne men elitkan açarny kakama izine tapşırdım. Özümüz iyi işler, kazanır, deyip. Kim? Bir iş ýasmy? Hawa. Samzyk mı sen? Ey samzyk. Yok lay. Sana siz aýt. Men ýalňyş bitirmey. Samsyk bolsam näme üçin söz aýtjam? Aýtjak. Hawa men samsyk. Hawa. Sen samsyga näme üçin söz aýtdyň? Sebe o wagt sen elitkal samsykdyň da. Ha, şeýlemi?